Ýatdary be wagty zadany to, heme handan budned u to girýan. Bilýän bolsaň diýipdir, adam dünýä gelende, dünýä gelende oglan aglaýar we hemme kişi gülüşýär. Palanyň ogly gyzy boldy diýip hoş bolup gülüşilýär. Bilýäňmi diýipdir, dünýä geleňde aglap dünýä geldiň we hemme kişi gülüşýärdi. Ançenan zi ki wagty murdeni tu heme girýan bowendu tu handan. Dünýä geleňde sen aglap geldiň hemme kişi gülüşýärdi. Indi dünýeden geçeňde hemme kişi aglaşýar. Dünýeden geçeňde hemme kişi aglaşýar. Bes şi ýaşap bäkäň bir forum ýaşa, halk aglap duka sen gülli dur diýipdir. Men jennete barýan diýip. Dünýä geleňde sen aglap geldiň halk gülli. Indi dünýeden geçeňde sen gül halk aglasyn diýipdir. Asyl hakyl şu. Asyl zindigiň ýoly şu. Asyl musulmançylygyň gürrüňi şu.